garaşýan? Yok. He? Şu garaşyandan gider ne garaşyan? Düşünmedim lan. Odron görýän mi? Karnım mı? Eddilödi. Hava var yani. Arada köçede göreymen mi? Hayt Murat, Oh, sen mi? ha ola. Ne maga meňde şo diýip eşitdiň mi? Yok lan abi. Hani ulug piyada gezip gördün ha? Uluk mu? Ona usuhana taşladım. Son döwürde bir odarşyny, otlarşyny direk ýok. Kän kötüye. Ondan şon oğlundan yana barıp bejerip berin diýdim bolym. Arkyny ol gannamaga diýdi. Azky elimiz boşantan sere ders diýdi. Şonu meni piyada gezip ýör. Ay boldur. Yo sen piyada gezip bolmaz oňşy. Min Şeyde mi? ýerine düşürür. Wagtyň aryan ol. Yok yani yok. Näme onun paransyň düşjek däl diýdim. Yok la işe etmek şu dükana girip çıkarlıydı. Girdin. Ali bilen zadyn aldy. Näme görse şoňa gerek ko alyp ýatyr. Menim kömekleşdim ondan muňa. Indi maşyny ýük goýlan ýerine ýa gyzatlaryny ýerleşdirjek bolýan ol. Durmuny meni özüm saklaýyn. Durmuny maňa ber, muny maňa ber diýip hemme zat öýdi ýany oturýan ýerine alyp girdi howy. Şo zatlary. Zatlary. Onuň näme diýersin olam hiç. Onuň aýdy men ne buna diýe haýt ýetişmez diýe. Düşüp galyny diýdi, işme ýetişmeliydi, ýolu düşüp galdy. Bu ähli zatlara maşynyň içinde galmazmy? Meňem bar işim gannym däle. Meňem barmaly ýetmeli ýerlem kan işe görünmeli. Ondan çydadym muňa ýöne uzak gün şakyrt tokur hali ýüregim suw boldy. Ýanykly goňşa. Bu goňşarykda bir gün ýarym çydamaly bar ha. Bir gün ýarym ona çydajak ko. Ertir gelsem ýene maşynyň ýanyna dural. Hayt Muratça geldin mi? Nawa? Giýjal ýa Hayt Murat. Beýtmeli Hayt Muratça. Ýolda nahar diýen zady gyzgyn bilmesen bara. Derrew tagama açýar. Gün orta nahar ýerdäme gannym tek. Yok, bilemem. Gaýnyň paýy. Näme? Gaýnyň paýy diýen. Düýün bara. O dukandan mantyp talaga, mantygadan. Esida mantygadan näme bilen mantyp diýär. Hawa. Genneje gül ýalman tüşürdi. Etem ýerine, ýağım ýerine şeýle bal ýaly olup dur Hayt Murat. Hidiledim. Şu iki tane kapağı var ha. O iki tane ullukan neme tegeli. Şonu ýaýtdym. Bak o gaýnymy da jaň etdik de. Gelin çaltyrak gelin mantı pişirýärdi. Olaryň bar ýatydy. Bizim garaşa oturs gelmediler ha. Ay boldur. Yo, nime diýe paýyň, akelliýe biz berde öýdüýär ýersiýe. Näme? Ola bir gedende häzir, ýene ýaňam otur. Şonu Hayt Muratçan diýer, şunu gaýny gyzynçy ert gaýdaly. Näme Hayt Muratçan kelýän ýa-ýa ýa kynyrak görýän Hayt Muratçan. Yo oňa ýar bolsa aýt men o maşyn tutaryn ulu kän köçede. Ýöne işim bitmedi etmedim da Hayt Muratçan men. Hay, men hali. Bu min. Minäýin Hayt Muratçan. Min. Ay. Hawa eltdim ondan. Eltdim. Giýjaşa meni gannym bilen baryp gaýnynyň pişiren palawundan alyp gannym meni öýlerine de düşürüp gaýtdym. Aýtdym öyle nesip etdiler. Süýjülükde gatnaşynlar. Ýöne gannym beýdi seni kösemel däle ýokaralykda. Ey mene şoňa goňşarlykda da bir ýogum diýip bolan o. Ýüzünden hiç bilenmok mene şoň. Sen diýip bilmeseň, men diýär. Getir açary. Yo. Açarym ber. Dur ha, ilki sen bir açar näme etjäň aýda ilki. Men
Kannımın yanına var şey diyerim. O mu annem? Kurban komşu kovun taplar. Şükür. Kovun taplar. Komşuyu kurban. Ne mi? Sen yanlış aydın öyle ya. Men yalňyşamak. Bir Hayt Murad'ın maşina. Hayt Murad'ın maşina ne mi abi? Hawa ha. Ha, Hayt Murad'a garaşan senem. Neme? Kurban. Senem daşından garaşay. Benim Hayt Murad'ını daşından garaştır. Gel gümrüyemre ders. Hayt Murat Yaranok. Şu maşini men sürýän. Nire gitmezse gidiver bar. Yaran o. Hawa Yaranok. Hayt Murad mı? Bar yolundan alma gidiver. Hayt Murat gelmiyor bu. Hayran alayım buraya öyle. Yaram yok deyip aydan olmuyor. Yok lay beyitmerle kurban. Ha, ne bolly? Men yaman arım çoğuş. Yaranok beyleki diyen gurrunlar halam şonu yayradan degen oklay. Şonu nire akitmen olsa men bararmam akidernem o. Bolya howlukmy? Häzir bir çykyrgy tapjak bolar. Näme etjek? Ýönküler diýipdirler. Owaty öçürmerdim. Häzir biz därden baragada. Hayt Murad geliyor mi? Gelir. Kenar araştırma. Tanımazsın ağrıya. Oho, bu ne bu? Yoşluklu häzir ol gaçrayma. Yok dur kurban kaçıran bir Kaçıran. kömedi. Ayrılsana o, Dur, dur. ayrıl Dursana. der, gelirim, ayrıl o. Adarın gitmem, ayrıl. Bolya kan. Ana. Bolyamş. Bu ne bu ya? Ey ne bileyne Kur'an'ı ne etmeydin? Hayt Murad ya. Öýünde küle tertleşeydi mi? Ey ona bilen ma ko ey tertles Kur'an'dır daray. Ulağa çekedi yok long tertles. Televizyon mu ne bu? Televizor bi. Bun bilen futbolun can koyuyor. Şun goýan futbol topar oýnaýamyşyn. Bun iş ýerinde de televizor ýokmuşyn. Onun televizor häzir ekitmeli. Onun futbol görýän, gutorýansa garaşyp oturup, soňra meni şunu ýala gedip, ýerde alyp galyp öýüne düşürmeli. Men kaman zat däl o. Ata däl ekan onu. Şu futbol görmüş öýünler televizor işine ekdiýärmi? Ekitmeli ha. İşine ekitmeli. Hayran alayım. Ne bolly? Hay sen uralmyna? Borlu mu? Hawa. Gör ondan, gör. Yiza alıp var ya. Sen nere görüp televizor arıyordu. Televizor var. Var mı? Hep öňüne mine ýer Hayt Murad sen. Näme? Emin kalk var ya ne? Hayt Murad sen. Ay yer yok da sana yer Yer yok. yok, Nere hanım. alacak? Men bir lokan göremiyorum. Kılıçta oturar. Hayt Murad. Yok o yer kire dövecek mi? Tamam men Hayt Murad'dan sonra yana. Hayt Murad sen kılıçta oturayım men. Ey canım men televizor da o. Sığmardın her rakay. Men kaman zat däl. Ol Kur'an'ı häzir jak bolup oturar. Ey. Näme mindirýän o? Näme mindirýän? Ey näde? Traptura görýän aýrlan o ha. Bolya. Birincimiz başa barmat dämi? Onu ikincimi de başlar. Sen ýeriňe geç. Kaka yetiştin mi? Yetiştin mi hala yetiştin? Bereketli oğlum yetiştim. Hayt. Şimdi oğlumun elindeki nämedir etken? Ey peç olayma ha. Belli. Canım. Sarıyan. Gel verek. Düş maşına düş. Kömekle söyün mü? Ya kömekleşmek mantar. Näme şu? Hiç. Näme şu alıp barýandyr etken?
Becertmäge mi? Döwürlü mü? Ustahana mı? Ya bilmedim. Men oğlum futbola gatmaya. Tuğlu mu? Gecetem iyisin dip yanına somsa varın der ya. Tuğlu. Ondan bir soğukluğunu iymesin dip kızgını bilen iyisin dip kaptana tecem berk gör ya. Neyli gör ya. Min oğlum. Min. Havasan. Yoşuklar. Oraya pecin nerede gerektiğini. Min oğlum. Yeter. Otur. Vallahi. Anda ne mi? Oraya atma ay. Uraya. Uğrayalım onunla. Yürü. Oraya gerek geldi. Şu barcaklar gaýynlary bolsa düşürük gaýdaýan. Goňşarlykda gelişikdi o. Şu wada sen edipdir ederin bolýar lay. Seyret bizim käbir maslahat görmek sana. Hayt Murat. Geldin mi diye? Keyin araştırdın Hayt Murat. Ünni nire etmeli. Yok hiç yere unutmadı Hayt Murat. Sağ ol. Maşinimi çıkardım ha. Usağımdan alıp kayıttım. Tüürüm gülüyal oňortdurlar. Şeýle. Käwet şu ulu diýen zady usta görkezdirm ulu. Çala kakyan oğlum var. Sady işläp durda. Şeýle. Eden hyzmatyň üçin, eden kömek üçin köp sağ ol. Bir gün işem boldum, Hayt Murat adarym berdim. Ýöne sağ ol. Ay. Fiýlaňa hormatyňa taňra katym. Bolýar ganyň goňşarlykda bolýar. Menlik näme ýumuş bolsa, näme hyzmat bolsa guk bergin. Bor. Bol Hayt Murat. Bor. Sağ ol. Bolýar. Taňra katym. Oho, Gurban goňşy, goňy taplar. Goňy şantaly. Gurbanjan ulug badyr. Menlik ýumuş bolsa goňşy. Haçan iten guk bergin. Näme ýumuş? Yo özüme gider. Bol. Onda sağ ol. Sağ ol. Gurban. Bolýar Hayt Murat. Bolýar. Eden kömeňe sağ ol. Käte şeyle de bolýar. Aradalar görünýänler inim. Gün öten ahara çykanda aradalar işte goýup gaýtmaly. Vaq şu aladalar nahara çıkılacak wagt gelýärdi. Galan wagt gelen ogo. Ödüm şunda düýnün ver, onun ýokdy vermin binjirlik etdi. Ana, diýerim şo da biňjere ýetip pikirlerden daşla durmaly. Düşdüň? Anol Hayt Murat berki dermedimi? Geler, nere aýtdym? Gelir la on hasan gezer. Kurbanjan ýene şu gelýärçe men seni oju tüýje gurunlary güýmäýinmi? Hani şeyden. Kurban. Sen hayta naharlar gowurýan. Gowurýan naharlan barmy? Var. Ne? Hayta naharlar. Ey, takılap durdum. Yine men wara, hemme naharam gowurýan. Nahardan anlamam ýok. Hemmeden bal ýaly. Ýöne wara, bişmet palaw gowurýan demek. Ne? Bişmet tüýüni. Bismet palaw. Howo. Onu elçin bana. Ey, düşüden. İlk wara, eti, käşiri, fogony, ýagy gowurýan. Hawa. İdýany tüýt atylýandyr. Hawa. Şo tüýt atylmaga wara, bişence käşiri, bişence et, bişence towynyň hed edip bir sörek batyrýan onu wara. Dünýäň iňe gitýände. Ini düşündüm. Ana Hayt Murat'ına gelýär.
50 yaşdan geçen sen var ya hayt mıraksan. Aşk adamdan iş yaşına uğru yok. Önkücü yiyen nakardan ağır olup dur. Şoda o. Doğrudur. Yiyen dağıtının tingen ok. Doğru değil mi? Şoň üçin bergi saklayan. Oo, saklarıp on oraya özüm çiş var ama. Sen bir kay gayret et, sakla berkisin. Bolýa. Ön kattın edersen bir kajarsın. Önkücü horcu hayt mırak ordum. Ne edersin ondan var ya, şu böwüncüňi ikinci kattan algap çıkıp algap düşürdüm. Doğru değil mi Urban? İyi de oynanıp bunu ha. İşlerini de açık olsun. Tamam. Haydi ana. Oh. Sen telefona çağır yani. Kim çağırýar şu wagt? Gödelgen neçem. Ey. Bolýa barar niye diýşoň? Bol ya. Ne şuda ho çıktın şuda. Şu nämişek, nämişek, nämiýetin gede, nämişetin gede. Bir aýal maşgala şey sorap durmak öýde işle bol bermediler o alara goýman. Hele muayet. Öy hayt mırak şoňa begenle. Şoňa begen ho inim sen aradan etýän wa. Nämişek, nämişek, akşam nämişek. Bir. Ay, Muayet keşke değil. men iyi içýän boldum. İyi biçmeliler. Beni kurbana seret. 3 gün şu yerde dank koy şunu. İyidinden bir adım can etmez. Şeyleri konar doğursan ayda. Men nahar yer wat gıyvat edem o. Ey bolýa. Ben haytına sen bat kayt. Ay bar diýsen baray, ýöne men baranymy bilen o ýerde men iýmek içmek aladam ýoklay. Ýöne näme diýe gerek gelýär näme bar. Baba gayret etdiğini belki saklayıver. Niye mi o? İyi de ne balyanına kalır. İyi de hoş var. İyi. Bak iyice ho iyice. Yöne şu men bincelige sen pikirler yine kelläge uğratdı. Oho gözün aydın. O fikirler yine geldi desene. Kendi ne mi tamara şu fikirler? Çıkar o kellerden yok etti. Hanım, ben burada söyleyeyim mi? Şu önümüzde nahar alyas bunu gözel cana diye. O haytnadın maşgalası. Canet yandır haytnadın aldas net yandır. Belki doğru saklayan kan ya ağırrak nakarları yiyem kendi. O ya. Oğlum ne mi? Adam sana horun mınsıya da. Yo, men onu düşünüyorum. Kan, benim belki başka da bir da. Men haydın komşusu. Şu giyeceğim yarından son kutu uğraşın aşkhanasının tırafı yer ya. Şunda ne hello. Ben haytnadın aşkhanasının sırada ne bizim var o. Sıradır da yanar ölçür. Sen ödüm yatma şunu ütüp görmüyor mu? Dur. Haytmıradın aşkhanasının sırada giyeceğin ya. O, Elmidama yan ya. o edim son kutu uğraşır değil ya da şu bergi tutulu ver yan ya. Ne mi? Ağlayan rötüyen. Bir berki tutuyor. O bizi ağlayan, öğüdüğün ağlayan, mene bilem okul. Yok. Onu yazıp bir ayar kim ağlayan. Hani gör. Dur, nilik var ya Hasan Akbar. Ya telefonu gülüşen yerine var ya. Dur, dur. Bitip bardan var ya, beyden Hasan Akbar bardan kuşağını usul koyuyordun Ahmetçi. Kuşağa uçmaz. Şu kuşağa bizden biydin dene çok yan orada var ya, şu kanatlarını kırar. Yören gör. Dur. Yörten o. Evet. Getir dişin yani gerek. Duyuktırına. Feride ona. Bir zatlar iyiyemayan. Yok, yok. Ayarının telefonda uğraşıyor. Evet. Şeyde de rayı kurvancın senin bilmeyen zaten adama münkurlu ötüyor. Münkurlu kovdat der o. Sen gep buna para tas benim hayt muradı münkur ortum da. Öyle ya. Aynen ayırdım Feride ve aynen bunu görmeyemezsin. Feride onun nerede oturur mu? Neymiş ya? Ne mi de kurvancın şu soğuk yerden ısıcağı geliyen o aynen bu oraya. Ya süpüreyim. Sıfır. Ha? Bir zatlar iyiyemayan. Ay İyi yok. otuyor ha. Gürleşen var mısın telefonda yani? Yok hoşlar bir zatlar iyi otuyor. Hani? Ve iyi yakın abi. Bir daha Allah yapıyor ara or ben. Bir ki saklayan diyor. Bir daha Allah'ın hiç o sen her dişin yani. Ol ödüyor. Ne alıyor dedim mi? Şurada öyle ne Allah bir daha Allah ne olur? Senin onu var işte otur ben öyle ederim köpek döşer Dur kurban sen bile. Dursana kurban. Nirk var ya. Dursana bir daha ağlama sana bir ki sakla. İyi işine öyle. Barma yani.
Ben aşağı düşürdü, yukarı paranı, son vuruşak ne? Dur kurban, içim boşa dönüm. Çuvat aydan soň boyunlanmaya kurban. Yok, gör dur Yo, ya, dur, dur, mayt ya. Dur, kurban. Dur dikti, oturan adamlara barmakta, yürü. Sesin çıkmasın o. Ne şu dağların bir kahrım girmeyendir ötken. Ne mi kahrım öyle ya? Niye şu alqaytdım? Yo niye şu alqaytdım? İyi oturunu, sımışla oturunu gözümüzün gördü mü? Barıp hayt bıraksan işte açık oldun diýmellik däre o. Niye şu alqaytdım meni? On naharı yani meni kızıklandırana bak, men başka bir dat kızıklandırıyor. Näme ýyklanyr seni? Şu dağlardan tam, onu şerik gelip näme diýje kızıklandırıyor meni. Näme utanır ötýän? Utanmaya ro, utanmaya karnı salla, utanmaya ro. Hayran alamare, men hayt bıraksan, sen yat, sen bergi saklayan, sen ıskının yoktur. Bu şaşa şerbet çekip işte sana derek ödüm işlerini var, onu işledim ama. Yoğuş-yoğuştan öğrenşördün, birden berki tutmak kıyındır deyip. Hayran alamare. Ya, yuvuş geliyor. Oy, ben tedim çıkmadı. Bildirme. Nämetmen soňa Hayran adam var. Berki tutyan adam olmayan, hor çekip yatmayan o. Bütün dünyanı saktırıp. koyuyor ya, koy geliyor. Bolýar. Naharı mı? Hey, Kur'an ya. Ayarlarım ağına can kakılanıyor. Bir gürlüye sen dinleyen mi? Dinleyen ok mu? Şol gürlüye oturuyor. Yani gözünüzün ne yapın çağırayan mı diyen mi? Yok, näme çağırttır? Bar alada var ya şu kanım bilen Kur'an ikisi naharı oturuyor kanın. Benim yeri korkunduğunu var ya. Bir hil orada men naharı yiyecek mi? Bu tabi oldu ne o tabi. Ne mi kanım ne mi? Yok, haydi Ayetini ho verin. Giyinrak bolsaňyzlar ne etdiňiz bunu ho bir. Giyinrak bolurlar. Bular ýaraklar menim nahary ýerm watlymda bolýardy. Mena suw çay ýer, suw çay ýerdim. Ýöne Kurban, gannym, işmin bir hizilen gudratyny inni düşündüm. Bäy, bunu ahıl şeýle bir süňgüňi ýeňildi. Ýöne gaýyp uçagyň et duro. Ýöňleri ýerim bir hit agyr duýardym. Inni ýerden turup ulgaýan. Bu zokkun şähtiň açykda. Bu zokkun var şeýle bir sen bir şähtiň açyk, keyfin kök, ýöne hezillere däýe. Öňürekden bir his tutmaly ekenim diýdim däle. Öňürekden bir his tutan bolsam men haf boljak eken. Ýöne şu işte köprek hareket edenden mi näme mi? Birden köprek hareket etsem işte. Başmayla näme? İsteden karnım köpükleşenler. Ýok. Kömükden ağanmı? Ýok, gannyma söýedi ýoklay bir ılalaşa ýolum megilçiňe diýe. Ýa-da otuň otur. Oturana gannym näme boldy? Ay, eýwa. Gannym. Ay, näme boldy? Ay, ne bilmedim. Ben sorak göreyim de, görene. Bir. Alo. Siz nerede? Biz karnım bilen kıssalı bir yere gitmeli olduk. Sen özün gittin naharlarını versene. Ay sizin borçunuz ne hele? Bileğinler siz men nahar yemeyanımı. Men berki tutyan ağ men nahar yemoga bileğinler şonu. Ona bey diýäňiz ay. Ağ mena ýöne size bir ýoluna şola nikaýdy berdim. Ay iyi biçmejek bolsaňyz onda. Men gidip dynja aljak, men bar işim sizde ala borçunuz ne hele?
İşten açık olsun. Sağ ol. İşten açık olun mu? Kaçcan. Sağ olun, sağ olun. Kağıt şeyle de ol ya.